Bu gözelligi seyredin aýaklar. Elbetde Rize şäherinde şunun ýaly dağlaryň gerşinde özüm adaty däl fileşiňe däl ýaşyl gaýalaryň dağlaryň gerşinde ýerleşen Çeçeva diýip ýörüýte diňe çaý bilen ýani ekilýän ekin. Şu görýärleriňiň ähli ekin, gur otlar mährum. Bu bular 85 götermi çaýdan ibaret. Meşhur Türk çayı ve Çaykur brendinin aslında çıkan bir şimdi yani. Şol çay elbette şu yerlerde, şu topraklarda emilebilir. Bu yerde şeyler var, kuruluşuğa, binagerliğe her bir dilen yani, her bir metre yeri jogapkärçilikli seyredilipdir ki elbette daha girişlerine şunun yani öýler görersek biz bu yere gelemiz hiç ýyl garaşmadyk pikir etmedik. Yani şeyle oğudun, ovada, şeyle oğudun, görk bilen, görün getdiýä, seredýän. Munuň aňarsam deňiziň gyzykdy. Şu dağın aňarsynda elbetde deňiz we biz söz tapamyk diňe size şunun ýaly gözelligi sylamagy maksat etdik. Mehribarlar şu filmde ýalangyň ählisi şol meşhur Türk çaýlary. Bu çaýlar ýetişenden soň ýörüýte, ýani elbetde özüňizem tiýinladiňiz ýörüýte milli geyimdäki renanlar bu ýerde işler zähmet çekýärler we şol ezberli renanlaryň zähmet çekip toplan ýygynan çaýlary gidilýär, uradylýar, ýörüýte işlenilýär. Olar gerek bolsa gara çaý diýmeli bolsa ýakylýar. Efendim gara çaýlar bu ýerde meşhur we dünýäniň ähli döwletlerine şolsany Türkiýanyň bazarlaryna çykýar. Umuman Türkiýe Respublikasyna öňden çaýlaryň aglaby bölegi edil şu ýerden, şu topraklardan çykýar. Mutlylaşma ýaly, häzir bu wagtda Çeçeva diýwarlarynda bilýär, iň gözel ýerleriň ýetişinden bar. Filmler. Mehribarlar, yine elbette Rize şäherinde biz dowam edýäs diýýärçilygymyzy. Häzir bolsa ýörüýte bu ýerde bitýän ösümliklerden, belli bir agaçlardan ýa belli bir floralardan ýasalýan ýörüýte egin maşlar bilen sizi tanıştyrmaga geldik. Şol tekstil Türkiýede diňe şu şäherde bar diýip belläp geçýärler. Olar nämelerkä? Ýörün görkezin. Bu yerde alınıp barilen işlerim ýörüýte bu ýere mahsus bir ösümlikden taýýarlanmak bilen bellenişýär şu ýerdäki ähli önümler şol ösümlikden taýýarlanmak bilen aýratynlygy tapawut. Şonda öle bu bedeniňe sagdyrlyk berýär, elbetde şu töwereklerde ýetişýär. Özüm açandan bäri, ýani gurulmaşlaryň 1938-nji ýyldan bäri şol önümçüligi dowam edip, häzir wagtda şol tekstilden öndürilen önümlerin en köp yerleşen yerine geldik. Häzir bu wagtda we elbetde siziň üçin käbir pursatlar ýetirýär. Güzel, sağ olasın. Benim mehriban adamlar, şimdi biz bu yerde Rize şäheriniň esasy aýratyrlygy, en gözel künjegi ýörüýte bardak binasy bilen elbetde häzir wagtda ýüz bolýar. Bu yerde ähli mehmanlar şeýleräk görünüşde kabul edilýär. Bilşimi diýäli, Rize şäheri onuň bolaýyndaky ähli owalarda Türkiýe Respublikasyna ýetişýän we ýerleşýän, satylýan, dünýä ýüzüne eksport edilen çaýlaryň en köp görünüşi bu yerde taýýarlandy.
Oşa sebäpden elbetde çaýa şeýle ýokary derejede baha üns berilerlik sebäpli çaý şäher diýip hem öz arasynda elbetde artdyrýarlar. Indi munyň içinde nämeler bar ýa-da üstüne çykamada nämeler görüp bilýär? Görüňňiz başlaýyn. Bu yerden mehriwarlar ýanky çykan elbetde bardak binamyzyň üstünden ne Rezil şäheriniň şeýle ajaýyp görki görünýär. Bu şäherler dogrusy Trabzony gördüňiz ýerden biri bilen miňdeş, çünki dagyň gerşinde bu gapdalyňa elbetde garadyňar. İkisi bir bölekde, ýani etrapda diýen ýaly yerleşildi sebäpli bulan klimaty, howasy, gurşawy, hatda binagarlyk gurulşyklar hem ören miňdeş çalymdaş bolýar. Ýöne buların aýratyn tapawutly zatlary bar, hökman suratda. Olaryň esasy sam Trabzonda. Trabzonspor we futbol kluby, Rize'de bolsa Rizespor. Ýaky binanyň töwereklerinde mehriwarlar ene bir şeýle öňkü döwürlerden bäri ullanylan we şu adam ulanyşdan galmaýan bir taryhy degirmeni görüp bilýär. Bu ene özüňiz emelitde aňam bolsaňyz aňarsyňyz Mekke jogynyň unundan, ýani Mekke jogyny öwelip taýýar edilýän bir näçe önümler, olardan çörek, belli bir derejede süýjülük önümleri, hatda ýörüýte bir goýutmalar hem şondan ýasalýan eken. Sebäbini düşündirýin. Men bu ýerge sowal berdim, näme üçin Mekke jogyny beýle meşhur diýip. Bu ýere ýanky bellenişýär 1930-njy ýyllarda çaý rewolýusiýasy bolmak, ýani çaý doğulluğunu ekilip başlanmaka bu ýerde Mekke jogyny esasan gören meşhur bolupdyr. Ýöne halk häzir bu atam çaý bilen köp territoriýatyny, ýani köp böleklerini, ýerlerini çalşdylar, elbetde öz aslyny taryhyny undanoklar we Mekke jogyny bu ýerde öğrenmeşdir. Mehriwarlaryna bu ýerde restoranada bir de ýörüýte Türk milli yemegi, ismi nädi? Muhlama adly Türk milli häzir wagtda naharny milli iştihat şarty diýen bolýar. Tagamyny taýýarlaýar we gysgaça bir aramda ýaşma şeýle görnüşde gurnamak mahsul bildik. Başlayalım o zaman. Müsaadenizle. Ne yapacağız şimdi? Tagamda doğrusu bir gün bundan biz zat gördük. Yani bir taýýarlap görmek hakda doğrusu fikrim etmenlik. Böyle näkil görnüşde bolup biler. Öyle yapalım. Güzel mi? Biraz daha yani sarı yağ çıkacak bu. Güzel. Güzel. Nedir kuatta peynirimizi şeyle görünüşte tayin ediyor. Hepsini mi? Onun da hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız. Hepsini yapacağız. Şöyle görünüşte. Ve acayip tağanı yiyen tayyarlak başlayacağız. Şu pototta bu şeriflerle bilelikte. Mehriwarlar şeýle görnüşde, şeýle elbetde soğukluk emeli gelýär bu wagtda. Sylap bilýäsmi näme bilelikde? Mehriwan watandaşlar, bugünkü täze günümizde biz häzirki wagtda Rize şäheriniň ýokarlaryna ýerleşýän şu dere geldik.
bu dere fırtına diýip atlanırlar. Şu deryanın özü hem fırtına. Çünkü harasat, kokon yani tercümeleri berýär. Elbetde bunun akımı şeýle ýokary derejeli güýçli bolan näder papatyla ýa-ni ýagşam ýapdyr, ýamyr dowam edýär. Ondan daşkary hem bir näçe ajaýyp destinasiýalar bize garaşýar. Häzir wagtda şu daş köprä geldik. Ondan soň zatyrda Osman imperiýasynyň döwürlerine gurulan köprü şu wagtda bir hil ýitirmäp galypdyr. Ýörüňiň nähilini dilelikde derýanyň akymy sen laýyk. Indi mehriballar biz şu gödel ýerde ýerleşýän Zil kalesine. Hatta orta Zil diýip atlanyrlan gala geldik. Bu gala aslında 5-nji 6-njy asyrlarda agaçdan gurulypdyr. Soň 11-nji 12-nji asyrlarda Seljuk imperiýasynyň çäklerine gaýtadan şunyň ýaly daş görnüşinde keldilipdir, gurulypdyr. O kerwansaray ýokmundan bolýar. Elbetde munyň baý taryhy bar. Ya bular hükman suratda ýakyndan görmeli pikir edýär. Galaň ödüle taşdyraýly. Ine mehriballar, etkuatda sylaýaňyz dogry bu ýerde ýöremek, hereket etmegen şunyň ýagşylyk howa bolan soňra sysyrly bolup durýar ýöne. İçiniň hünärmenleriniň görünüp bermegine görä ýa taryh maglumatlar laýykda 11-nji asyrlarda Seljuk imperiýasynyň güllebesinde döwründe bu gala giň kerwansaray bolupdyr. Bu kerwansarayda elbetde gelen adamlar arkaýyn bolup bilýän eken. Nämeden goragyllygyňdan we hatda içinde bir zat ýiten ýa ogurlanaýan ýagdaýynda Seljuk döwletiniň özü şonu ýerine gaýtaryp berýän eken şu ýagdaýy, ýagny üçün edýän eken. Ondan daşgary eýem gün ýaşanna bu gapylar ýapylyp soň dagat ýanşady açylmaýan eken. Şeýle haýratçylyklar bolan kerwansaray elbetde şu ýerde size garaşýar. Mehriballar bu yer bolsa megerem bu derelerin, bu metiyellerin, bu şäherin iň tanymal we iň gözel ýeri bolsa gerek. Palavit, elbetde halen belleşim ýaly şaglygy, şeýle görnüşde bizi garşylaýar. Bu şaglyk soňlugy bilen ýagny bu ýerde fırtına diýip atlanyrlar. Terjümede harasat görnüşinde emele gelýän derýanyň dowamy bolup gidýär. Bu ýere ýa tiýatçylar tarapyndan söýülip bu elmi damy uly islew bellerilip gelimli, gidimli ýere urildi. Şu ýerde mehriballar bir zady belli etmeli. Biziň texnikalarymyz näli güýçli bolsa-da, ýertleme näki ezber bolsa-da, elbetde şu bayram bilen bilelikde 4K'da size düşürüp ýetirmek isleýär. Gözüň bilen göreniň hiç zat bilen deň bolmaýan mehriballar. Ine mehriballar ýanky diýen derýamyz fırtynanyň boýununa dogry ýanky şaglykdan gaýdan suwlar şeýle görnüşde emele gelýär. Bu arkamda synlaýan şaglygyňyz täze peýda boldy. Raýtmyşlaryna görä geçen ýyl Netip bolsa siz gelýän şeýler hasda güýjär. Mehriballar bu yerlerde, bu derelerde inniki biziň gelen ädimimiz elbetde sylaşyňa ýaly rafting bolupdyr. Onu bu Derebey diýen kompaniýanyň bilen yerine getirmek isleýär. Rafting bilşime ýaly şu ýerde ýerleşen häle bir näçe gerek adyn aýdan elbetde fırtına atly derýanyň ýa umuman beýleki derýalaryň üstünden geçirilýän ýerite bir rezin gaýyklaryň esasynda amala aşyrylýan sportyň görnüşi we halkara sport derejesi bar diýip bilen. Tananma. Devam. Okay, stop.
Herkes yerine. Evet, evet. Haydi ileri devam. Devam. Mehriballar, yankı ihtiyakatçılığımızdan soň bir näçe şeýle bir ruhum götürjek hareketlerden soň bir Aýder diýilen jülge geldik we Kaçkar Resort diýen şeýle görnüşli mehmanhana ýerleşdik. Bu mehmanhana adatylardan tapawutly, birleşine diýali. Bu tarapyň joşgunly derýa, bu tarapyň tokoýluk, bu tarapyň dağ. Näme diýsek şu ýerde we mehribar. Bu şeýle kaşan döwrabap we ýokary derejeli iň esaszadan üç goşuk bungalalarda biz bugün kügünne elbette şu ýerde akşamdan ediniz we şu mehmanhanada galardy. Başla. Mehriballar, bugün bolsa biziň bu syýahatçylykda jemleýiji günimiz bolup durýar. Dileşiňe diýeli ýerteher bilen hem howa bugün başgaça. Bugün gün görünýär, dağlar görünýär, gün çökleri bar bolalyksa, düýün elbetde beýle dälli. Häzirki wagtda Kaçkar dağlarynyň belent gerçlerini özümiz synlap bilýär şu ýerde. Şeýle odan tebigaty elbetde. Seýledeliň bu jahana. Jahanda näler görür? Iskenler jemşit sallaran beýik binalar görür. Yaradan bar etdi ýokdan, dağlar dünýe sürür çokdan, sorsaň habar berer nuhdan, garrygan awlar görür. Ya sen benim mesela dediğim gibi. Güzel. Şöyle üsttekinden tutacaksın. Ha? Üsttekim? Bunun adı Mesut diye mehriballar. Biz Miami'de mukadiysek, elbette Türkiye'deki nedir bu? Mehriballar, ne şeýle pursatlar bilen elbette Huan negellik syýahatçylygyň ahyry pikir edýär. Bugünkü umuman bu gedek gitmişimizde, bu gedek sananda size käbir gyzykly degirli maglumatlar getirenleriz. Bu ýer bilen tanıştyryp bilenler diýip umyt edýäs. Elbette bu gepleşimiň ahyryna şunu belläsim gelýär mehriballar. Türkiýe Respublikasynda ýerler örenken, bir-birinden gözel ýerleri bar. Ve hakikattan hem adam öz ömrünü sinap, öz ömrünü söýüp, elbette onun farkyny gatyryp bilip, ömründe bir gezek görmäge degen ýerler. Ýene bir ýola gepleşimiň ahyryna şeýle bilen mümkinçiligi dörüp
gurnap bereligi üçin elbetde ikinji nowatda iki dostlukly, dogollukly halkyň gatnaşyklaryny ösürýärligi üçin hormatly döwlet başçylarymyza köp sag bolsun aýdýar. Şu gedelenjimiz gurnap beren Türkiýe Respublikasynyň Medeniýet we Syýasat Ministrligine, TGA agentligine we Türkiýe Respublikasynyň Türkmenistanyňky elçihanasyna da köp sag bolsun. Onda näme ähwalar şu pursatda siziň bilen sagollaşýar, ýene syýasatçylygymyza hökma suratda dowamlarken bolar elbetde garaşýar we şu günlerde görüşýänçä hoş sag bolun, özüňize bolsun. Thank you.